Menmi? Iki ýüzlenji jelese sorag-jogap bölüminden Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Hop musulman doganlarym sorag-jogap bölümimize geldik. Bu gapdalda Instagram, bu gapdalda TikTok. Musulman doganym TikTokdan sen sorag awalky soragy okyp berägin. Okaýynmy indi şindi? Okýa okýa. Men diňlär däl özüm ýöne Allajana we Pygamberjan ynanýan diýä. Hop. Ynanyp näme etýän diýä? Amal edemak diýämi? Başga zat ýazanok-a. Toýly aýtda soraglary soragy diýä. Hop wede Aýtdyma. Bir musulman doganymyz belli bolşundan şu form arz-hal etdi ki men Allatagalaga imanym bar. Kyýamata imanym bar. Pygamber aleyhissalama imanymyz bar. Ýöne iman bolup ýöne iman ynam bar, ýöne amal ýok. Şeýle bir adam hakynda näme diýilýär? Dykgat ediň wede Kuranda kiçijik suralaryň biri Sure Wel Asr. Otuzynjy paraň içinde Ymam Şafii rahmetullahi aleýh diýipdir, Her kim şu surany düşünip-de amal etse, şo şolara boljak şo diýipdir. Bir lähze men şu taýdan şuny aýraýyn. Onsoň şo surada näme bar? Wel asr, Allah Taala kasam içipdir ikindä. Innel insane lefî husr, hemme adamda betbagtçylyga çümügildi. Hemme adam, jynsy adam bolsa ýeriň ýüzünde hemmesi betbagtçylykda gezip gezýär Hudaý Taala. Illa meger ol bir adamlar ki, amenu, iman getiripdirler diýýär. Indi bak musulman doganymyz indi meň imanym bar diýip dur. Boldumy? Ýok. Wa amilus salihat. Amal etdir, amal etdir, amal etýärler diýýär. Boldumy? Ýok. Wa tewasaw bil hak. Halky haka tabşyrýar. Wa tewasaw bis sabr. Biri-birini sabra çagyrýar. Şony hak aýtsaň sen oňa taýak oklaýanlar bar. Onam aýtjak bolýanym sen şu wagt bir adam hakyky musulman boljak bolsa şu dört zady düzgüne gelmeli. Özi imanyny dogrulamaly, amalyny dogrulamaly, halka aýtmaklykda wezipe edilmeli, din ýolunda kynçylyk bolanda sabyr etmeli. Şu dört zat eger bizde bolmasa Allah Tagalaň kasam içip aýdan zady näme boldy? Şol adamda betbagtçylyga çümügildi. Indi sen şu wagt yssyny öňçä özüňe basmaly. Ötmese kesekä basmaly. Sen şo ogluňma, gyzyňma, zenanaňma, bärde dädejan, nänejan, kakajan, babajan diýip dur. Emma ony getir diýende getirenak. Muny et diýende edenak. Bolýa diýse diýýä, gawurýan diýse diýýä, ýöne diýeniňi edenak. Sen şol ogluňa, sen şol gyzyňa, şol aýalyňa hiç wagtda ynam etmersiň. Oý, dogman geçen bi, ýöne ýüzüň ýalp-ýulp edip bolýa palan jan diýe, diýeniňi edenak, täze, aýdanyňy-da ters etýä. Onam şo taýdan iblis pa iblis Adam ata sežde etmäpdir bir sapar. Hudaý Tagalaň gapysyndan kowlupdyr. Biz imanymyz bar diýip, Allah Tagalaga, Pygamber Hudaý salama amal etmesek, biz Hudaýa güne bäş wagt sežde etmeýän diýýäs. Onsoň biziň günümiz näme bolar? O bu duýgy ýalňyş. Imanyň barlygy çyn bolsa, amal etmeli. Amalyňda-da, halka-da hak aýtmaly, din ýolunda sabyrly bolmaly. Imanym bar diýip amal etmän ýöne gezip ýöreniň bilen ol adamlar ki imanym bar diýip amal etmän gezip ýörler guna kebire da bula. Ulakan günäli şular. Namaz edip bermeklik, zekat edip bermeklik, haja gitmesizlik baryň bolup. Şo suratdan jamaatdan galmaklyk guna kebire. Guna kebire ahyrynda näme etýär diýýär adamyň soňunda bi iman gitýäň diýýär. Ýöne adyň musulman ertir kyýamat güni otada kafirleň jümlesinden bolup görden turjak diýýär. We aýny şu gürrüň bar ahim Kuranda gelýär. Kuranda Allah teberek we taala şol adamlaryň hakynda gürrüň edipdir. Ki wagtyky Syrat köprüden geçmeli bolanlarynda şo tada şo bir-birini tanýardy, o-da musulman, bu-da musulman. Şo suratda sabyr etseňem, biz-de siz bilen nurlaşaýyn diýip gideýli, bileje gideýli diýenlerinde, hol yzda nur paýlanýar, git nur al diýip aýtýarlar diýýär. Oşa tada amal etmedik musulmanlar, dogry amal etmedik musulmanlar orta perden, orta perde çekilip-de, Diwar çekilipdi, belki hawa diwar çekilipdi. O gapdal jähennem, bu gapdal jennet boljak diýýär. Nämeden çüri? Şu häki ady musulman bolup, amal etmedik musulmanlar şolar. Ady musulman bolup, musulmançylyga ters ýaşan musulmanlar şolar. Bir lähze sag bolukman, aýaty Kuranda aýdyp bereýin. Ahun aga. Jan. Şatlyk salowmaleýkim diýýär. Waleýkim salam. Sorag bir zat barmy? Şu wada gelenok. Hop bu taýda sorag bar men bu taýyň soragyny okyp bereýin. Bu taýda musulman doganymyň biri sorapdyr ki beş wagt namaza näporum gaýymlaşyp bolýar diýipdir-de. Beş wagt namaza gaýymlaşjak bolsak imanymyzyň kuwwaty gerek. Imanyňa kuwwat gerek. Ynamyňa kuwwat gerek. Hamana özi sen şu wagt hesap et. On bäş ýyl mundan owal biziň Iran ýurdumyzda maşyn bilenler ýaňy kemerbent bar-a, biriň gaýymyna saklaýar özüňi. Biziň ýurdumyzda şony gurmardylar. Emma soňram bi jerimesini köpeltdiler, polisde gürrüňlerini köpeltdiler. Indi şi bärde köçe, köçelerde, hyýabanlarda gezip ýörkäň, gurmasaň da guraňak, içinde juk-juk bar. Näme parh etdi, parh eden zady ýok. Şo maşyn, şo hyýaban, şol adam, şo polis, ýöne polislere ynam köpeldi. Polisleň jerimesine ynam köpeldi. Polisleň etýän tembisine ynam köpeldi, amalda-da parh etdi. Bizem şol ýalak, ýagny Allah Tagalaga ynam, kyýamata ynam, jennete ynam, jähenneme ynam, imanymyza kuwwat gelmez taki amalymyz bäş wagt namaz kebir eýleşakda Allah dahy bol. Amalda bize aňsat bolsun. Emma imanyňa kuwwat berjek bolsaň näme etmeli? Imanyňa kuwwat berjek bolsaň üç iş etmeli azyndan, birä doga etmeli. Ýa Allah sen maňa towfyk ber. Maňa bir kuwwatly iman ber. Ýa Rabbi Alla imanymy täzele. Hawa, Ýa Alla maňa towfyk ber men bäş wagt namazymy okaýaýyn. Ýa Alla men gaýym duraýyn. Ýa Alla aňsat edewür diýip özüne ýalbarmaly. Ikilenjiden, namazly adamda, dehretli adamda, metjide barýan adamda, din-diýanat ugurda halal-haram saýgarýan adamda bilen gezmeli. Üçlenjiden, binamazlardan, biedeplerden, din ugurda paýhassyz adamlardan gewräňi çekmeli. Ýöne gawy adamlar bilen bolmasaň, ýa gawy adamlar bilen bola-bola, teleke adamlar bilen-de bolsaň, onda şol iki zadyň birden biri bolýar. Ýa şo teleke seni teleke eder, ýa sen şo telekäni gawy edersiň. Onsoň şo taýdan üç zat etmeli, doga etmeli, gawy adamlar bilen gezmeli we teleke adamlardan göwräni çekmeli. Gawy jamaatlar bilen gezmeli, gawy gruplar bilen bolmaly, gawy kanallar bilen bolmaly we hasam hasy meň tabşyrgym jamaat tebligi doganlar bilen ýoldaş bolup bilseňiz inşallah şoň bereketine kän imana kuwwat gelip bäş wagt namaza bir el ýüzdäki zat köpden köp zatlara gaýymlaşarsyňyz inşallah taala. Hop sen tarapda sorag barmy? Ýok şu wada ýene oglanlar gelýäde salam berýäler saňa. Hop salamyň işi salamdan waleýkimessalam men bu tada başga sorag bar men muňa baraýyn. Bu tada musulman doganymyz Sure Köwser Kuranda inna a'teýnakel köwser fesalli li rabbike wenhar inne şäneke huwel ebter bu tada şoň delili näme Felsefesi näme? Hudaý teberek we taala şu Kurany, şu Sure Köwseri inderipdir diýýär-de. Elbetde musulman doganymyzyň soragy dogry däl. Belki bi näme diýjek bolýar? Näme sebäpli Hudaý taala Sure Köwseri inderdi? Sebebi nuzul diýýär. Allah taala şu surany indermeklikden maksady näme diýýär-de. Şony aýtjak bolýar-da. Dykgat ediň musulman doganlarym-da. Köwseriň öz asly tefsiri şol Howzy Köwser bar. Ertir kyýamat güni Allah teberek we taala pygamberimize bir howuz berjek. Şo howzuň hakynda has bir rowaýatlarda açyklamasy geligli. Ulakan howuz, kän liwanlar zatlar boljak, ummat baryp şondan içjek. Içen adam öwrüläp suwsajak däl, soňram her kim içgi içjek, keýpini içjek, suwsap içjek däl. Goşa suratynda şol Köwseriň öz manasy şo. Onsoň Sure Köwseriň özi-de şol ýaňky Inna a'teýnakel köwser fesalli lirabbike namaz okymaklyk şonda buýrulypdyr, wenhar gurbanlyk çalmaklyk-da şonda buýrulypdyr. Inne şäniýeke huwel ebter diýipdir yzyndan-da. Onda şu bölek, soňky böleginiň hakynda-da kafirler, ýagny şuň hakynda sebebi nuzulyň hakynda aýdýar, şu bölegiň hakynda. Kafirler. Pygamber Hudaý hop ogly ýok, gyzy bar. Olam olar öz aralarynda ogly bolmadyň soňy ýok diýen kep aýdarlarmyşda. Gury kesik yzynda muňdan nesil galjak ýa, palan galjak ýa diýip, Pygamberimiz dil ýetirermişikler. Allah Tagala da inderdi ki, Inne şäneke huwel ebter. Beşik eý Muhammed Mustafa aleýhisselam seniň duşmanyň gury kesik soňy ýok diýipdir. O şu zatlary şol suraň hakynda şu düzgün bilen aýtýarlar. Hop. Sen tarapda başga sorag barmy? Ha, bu musulman doganymyz çykyp gitdi. Men başga birini getireýin TikTok. Bir lähze balapaýym boldy. He? Tuweleme bir tane nagda sorag geldi. Hop, salam kar kerden der isneb bayek ekante digeri. Hop, bu taýda bir sorag we Biziň türkmen ýurdumyzda isnep diýip bir program bir düzgün bar. Taksiler zatlar telefonyň üsti bilen şondan bar nobat alýarlar. Mundan gitýär kümmede oturan ýerine şeýle telefonyndan gözläp otyr. Şo taýda nobat berýär basýar ony alýar. Ony palan ýer o taýda basýar ony alýar. Şeýdip nobat alyp taksi işleýärler. Bu meniň gürrüň şuň üstüne bir taýda sorag soralypdyr hop bu taýda şol guşidan mobaýl Her kimiň bir däne, bir adam, bir haky bar. Indi bir adam gelip-de iki däne özüne guşy alsa, ýa iki suratyna hat dogrulasa, ýa başga biriniňkini dogrulasa, aýa şeýle bir dogrumy ýa dogry dälmi? Dykgat ediň öze şu isnefiň, şu taksiranyň, şu düzgüniň öz programmyny düzen adamlar, size baş bolup oturan adamlar näme düzgünde? Bu bir kanun eke adamlar muny düzüpdir öz aralarynda. Eger kanuny isnep, isnepiň kanuny şu taksiranida, taksi sürmeklikde haýsy bir zady ejaza berýän bolsa, ejaza. Ejaza bermeýän bolsa, oň halal däldigine asla şek etmäň. Hop. Ne TikTokda oglum muny gözläýin. Tada bir ýerde men geljek bolsa gelämaly. Hop, şu tadan ina geçelim. Bismillah. Bir göreyim bir tadan. Başga soraglara men baraýyn. Namaz jazbefeli hudkişi kerde. Hawa, towjih mekune. Hop. Bu tada musulman doganymyzyň ýene-de soraglarynyň biri şu ki, jynaza namaz. Ol bir adam ike özüni öldüripdir. Şoňa jynaza okymak dogrymy? Dogry. Näme üçin dogry? Näme üçin dogry? Aslynda hadyslara baraňda, Pygamberimiziň öz aýdan kebine baraňda, ki bir adam özüni öldürse, zat etse, oň soňy jähennemligine hiç bir şek ýok. Hadyslara görä şeýle. Emma bärde şol Bir ýagşy gümän bar, ýagşy ýorgut bar, göz bilen-de görlen zatlar bar. Tarap özüni otlapdyr. Ölmeden öňçä Ýa Alla men toba men bagyşla diýip dur. Hop sen şul adama näme diýjek? Dogry özüni otlapdyr, öz janyny kast edipdir. Emma jany çykmanka toba edip dur. Şul adamyň tobasy kabul diýilýär. Oşa suratynda başga bir adam özüni daz asypdyr ýa haýsy bir ýagdaýda bolupdyr. Şul adamlaň hakynda bir ýagşy ýorgut bar ki jany çykmanka toba edendir diýip. Ýa çebesa bolýa, asyl aklyň kabul etmeýä. Bir adam bar, şu taýda men özüm gör, ýani görünmän göremak, ýöne görenler baryp aýdypdyr, aýtdylar-da. Asypdyr özüni, eli yzyndan daňyldy. Aýagyşada hiç zat ýok diýdi. Kim asypdyr, näpom asylypdyr, akyl kabul edenak. O zaman aýtjak bolýanym, şun ýalak bir towjih bar bolsa-da garaz musulmana ýagşy niýet, ýagşy gümän edilip, Şol ýalak adamlar ki özüni öldürýärler her bir suratynda temsime bilen, dawa-derman atma bilen, asma bilen özüni hulan her bir suratynda. Şolara şu bir bir ýagşy gümän bolup da şolara jynaza namaz okylmaklyga ijaza berlipdir. O özüniňki ol adamlaryň jynaza namazyny obaň tagsyry tanylýan ulamaly okylmaly däl bir ýarty-ýurtyrak molla şoňa okytmaly taki millet de bilsin şeýle bir zadyň şeýle bir telekeligini diýilýär. Hop. Sada men TikTok'daki musulman doganlarym, gelibilseňiz geliň inşallah men äkideýin. Efire geljek bolsaňyz. Hop. Sada musulman dogan soragy şi, eger ymam jamaat secde sehw betowri sehih enjam bermese. Nätije bolar diýipdir. Salowmaleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Sag-aman otyrsyňmy? Sesim barýarmy? Girdim. Hawa girigil sen hawa sesim barýarmy? Orazjan sesiň gelenak. Oňat da şura hona gowy ýagdaýlaň. Elhamdülillah gowy. Sag-aman otyrmy özüň? Gelýär gelýär. Ýagşymy hal okalyň. Orazjan internetiň zeýip ýalak bolýar. Hop, bu taýda men sorag jogap bereýin. Eger ymam jemaat sejde sehwi dogry enjam bermese. Dogry enjam bermese näme mana bar? Alýo. Ymam bolup sejde sehwi dogry enjam bermese bir sorag açyklasaň düşünişmedim ýöne. Şuny sejde sehwi diýerler aňsatjak zat. Bir tarapdan salam berýär, iki tarap sejde etýär, oturýar. Eger şu sejde etmeklikde bir sejdeden bolsa hop namaz dogry diýär. Hop, ne kurum ýalňyşypdyr. Şuny bir açyklap ber sen maňa ta inşallah menem bilýän zadym bolsa bilýänim aýdaýyn size. Hop. Oramuhammet sesim barýarmy? Oramuhammediň sesi gelenok. Orajan seni çykardym, sesiň gelmeýär. Hawa hawa gelýär huna. Özüňe döneýin, gijä galdyň aýtmadan. Ata ýene musulman dogan biri geljek, muny göreýli gelibilýärmi. Hopda-da soragyň biri şi Erzi digitaldan sorapdyrlar. Şi Erzi digitaldan şi bitcoindir, teterdir, şi erziliki ortada bar. Şolardan sorapdyrlar. Dykgat ediň musulman doganlaryň özi ekseriýeti ummet islam. Şo bir täze tapylan zat da, täze tapylan zat. Ekseriýeti ummet islam şu erzlere dogry däl diýerler. Elbetde dogry diýen ulamalar-da ulukan-ulukan ulamalar ýok däl, bar. Dogry diýenler-de bar. Emma dogry diýen ulamalar bir näçe şert aýdypdyrlar. Ki şoň esasy bir zady näme? Döwlet şoň arkasy bolmaly. Haýsy bir döwletde ýaşap gelen bolsaň, döwlet şoň arkasy bolmaly. Ýa şeýle şoňa bir arka bolmaly ki sen halan wagtyň puluny alyp başarjakmyň, halan wagtyň satyp başarjakmyň, şeýle bir zada kuwwatyň bolsa, ýagny şol bir şaraýatda bar bolsa, şoňa ejaza beren ulamalar bar. Ýöne meň maslahatym şi ki, hop, tapawutly raý, tapawutly gürrüň, täze tapylan zat zat. Ony şu taýdan bar ahyr şuň hakyny etjek adam istihara okysyn. Istiharasy dogry gelse etsin ýogsam asyl etmesin. Sesim sesim barýarmy gardaş? Tik tokdaky musulman dogan sesim barýarmy? Sesim barýarmy saňa? Hop. Ony bilmändim. Tadan Osman dogumly geldi we dedi. Men bir näse gelip geleýin, alan geldim inşallah. Ýansykmadym. Myzalaşaýyn. Aha, boluşdy. Hop, TikTokda musulmanlaryň sesim barýarmy? Sesim gelýärmi? Salam aleýkum. Wa aleýkum assalam wa rahmetullah. Sag-aman otyrsyňmy? Salam aleýkum. Wa aleýkum assalam. Ahla, janyň sagmy? Elhamdülillah gowy. Gowmy özüň? Gowulyk, namaz oksaň. Dogan kabul bolsun. Jan pälwan. Hudaýa şükür, gawy gowy, Hudaýa şükür. Işiň bolsa sen aýdaga. Ahun aga şi oglanlaň biri sorap berä diýipdä. Aha. Muň kakasy ölmäkä gurply adam bolmalyda özi. Aha. Olam şo şo durşuna aýrylypdyr. Ýöne bu näme diýä ogly şo diýä dädem diýä kakamy diýä haj etsem bolarmy diýädä ýöne diýä wesýet etmedi ha diýä görýäňmi. Wesýet etmesede diýä dädem boýuna farz zat etdi diýä. Olam parz bolanlygy derekli diýä. Şo dädemi günäkärlikden çykarajak bolýan diýä-de şoň adyndan diýä men haj edip bilýänmi diýä bir geleleň birini iberip diýä-de. Ha musulman doganymyzyň soragy şy ki bir musulman doganymyzyň kakasy. aýrylypdyr ýa dädesi aýrylypdyr. O-da özi baranda adam, haç-da boýnuna parz, osam haç parzyny bitirmän gidipdir. Ýöne yzynda men şeýle-şeýle boýnuma haç parz boldy, şuny bitireweriň diýip-de wesýet eden zady ýok. Hawa, şeýle bir adamyň yzyndan şoň doganlary, oglan-uşaklary, agtyklary zatlary dädemiziň ýa kakamyzyň Allatagala bir borjy bar, şoň tarapyndan biz gitjek diýip-de şoň borjuny ýerine ýetirseler, inşallatagala Hudaýtagala kabul etse, şonuň günäkärçiliginden çykarys inşallatagala. Hany bir depedäki soraglary okymana kömekçi bolup biljekmi? Sesim barýarmy? Eşidilýärmi Ahun aga? Ha sesiň gelýär hawa. Depedäki soraglary okyp berjekmi? Internet ýaman zeýif Ahun aga. Şeýlemi? Hop, men pitadan ýene bir sorag jogap. Eşidilýärmi Ahun aga? Sesiň gelýär hawa, sesiň gelýär. Sesiň gelýär. Soraglary okaýynmy, näme diýin? Okyp bir däne sorag okyp ber. Wahabiýet diýeni men näçe tanamaly diýýärda, bir oglanlaň biri sorapdyrda. Hawa. Wahaby goldagan adamy diýýär, nähili şoň düzgünleri bar, nähili zat bilen tanap bolar diýýärda. Wahabiýeti tanymaklykda awwala şuny bilmeli. Wahabi diýen adamda ol Muhammed ben Wahab bar, bura dünýede barmyşdyk 300 ýyldan mundan owal, dogry şoň yzyna düşýär diýdigdi. Emma şi türkmen il arasynda wahabism diýip aýdylýar, şolaň belli bir alamatlary bar. Awwal başdan-a, elbetde bular parhly-parhlyrak, ýöne umumy aýdaýyn. Wahabiýetde gelip duran adamlar mezhep gerekýär diýendirler. Ýa dört mezhepden şo biz bir mezhepde durmaly diýýäs. Ola mezhep gerekýär diýerler. Her mezhepden geregiňi alamaly diýen gürrüň aýtýarlar. Ýa görseň dört mezhebe sewip beren-de bar içinde. Osam tarawany 20 rekat okymaly. Şu 20 rekat dogry, 8 rekat dogry däl diýen gürrüň aýtmaýarlar. 20 okysaň oky ýöne 8 rekatda okysaň bolýar diýerler. Bu-da şolaryň bir alamatlarynyň biri. Üç talak, nowuzbillah bir adam aýalyny talak etse, dige talak bolýar. O üzülde uhlada gitse kine başga bir äre barmaly gürrüňler kän. Ola şu üç talagy aý üçüsini bir tarapa aýtsa şony bir hesap etýärler. Ki bu-da dört mezhebe ters. Ýa bir hak sopçylyk bar, ýalňyş sopçylykda bar, ýalňyş karyçylykda bar, ýalňyş ahunçylykda bar. Ylmyna amal etmeýän ýerinde bar. Allah Taala gorasyn şolardan bolmadan. Hak sopçylygy-da düýptürşe bilen inkar edip, beýle bir zat asyl diýanatda ýok diýen gürrüň aýtýarlar. Oşoňa meňzeş Allah teberek we taalaň hakynda ýa mekan sabyt etýärler ýa jihet. Hudaýtagala arşyň üstünde karar tapypdyr diýen aýtýarlar. Nauzubilla. Ýa-da Allah teberek we taala ýokarda diýip barmakdan sommatýar. Ha Hudaý teberek we taala da jihet ýok. Allah taalaň barlygyna ynamymyz bar. Allah taala mekandan küllen pak ýani. Hudaý taala öwüň, ardyň, sagyň, soluň ýok. Allah jelle jelaluhu bimesal zat, hiç kim ony ýalak bolup başarmaýar, hiç kim ony ýalak däl. Ol şu alamatlar şol wahabizmiň alamatlary. Bu tada ýene-de bir musulman doganymyz sorag sorapdyr, keşi biri ölende aýat näform tutmaly diýipdir. Biri ölýär, şoň yzyndaky oturan adamlar nä suratynda aýat aljak diýip oturmaklyga şeren ejaza diýipdirler. Kitap boýunça gawudan gawusy bar. Ejaza bolan ýerde bar. Kitap boýunça asyl şol ölini ýuga salýarlar, köhelleýärler, zat etýärler, getirýär, jynaza namaz okaýarlar, äkitýärler, ýeriň başynda gömýärler. Şu taýda milletiň taňryýalkanyny berip-de çaşyp gitmeklik, hiç bir gün oturmasyzlyk iňki gawusy şi. Ýok, ondan bärde geljegiň bar, gitjegiň bar, öýdäkileriň-de ýüregi daraldy. Üç gün öýde oturypda barahym, millet saňa gelip imanly bolsun, Allah kuwwat bersin diýip bir haýyr-doga etmekligine ejaza bar. Ýani saňa aýat aljak men diýip, millet gelip saňa tesdiýet bir Allah kuwwat bermeden çürim. Üç gün oturyp-da bara hem almaklyga ejaza bar. Oşa suratynda şo üç günde-de millet getirip saňa bişirip bermeli. Üç günde hetmi däl, bir gün bolsun, parh etmeýär. Ýa etjek bolýan, şuny etjek bolýan, ki sen millete bişirip bermeli diýýän günüňe subhana, nahar, şam, agşamlyk bir zat, jan, bilmeýän ol gaýry däp Türkmenistanda bolanda näme diýýän, jan ýagly. Bulaň hiç haýsy kitapda ýok, hemmesi günäkärçilik. Belki maňa aýat düşse, hemsaýalama mustap ki, maňa iýdirsinle. Neňki gelip meň öýümden iýsinle. Bula ýalňyş. O soňram şu üç günde boldy, hawa, tamam boldy. Her kim öz işine gitmeli. Zenana jamaat öýde, ferezen hamana meň enem aýrylypdyr. Hop, daýzam, daýzalarym gelýär, öz aýal-ogullarym gelýär. Ýakyn-ýakyn gardaşlarym gelýär. Meň hulasa zenanaň bar, oglanjyklaň bar. Şular Alla kuwwat bermäne. Emma zenana jamaatyň gelip aýat aljak diýip oturmaklygy dogry däl. Öýde biri ölende zenana jam ýakyn gardaşlary şo öýdäkiler Alla kuwwat bermäne gelip oturmana ejaza bar, ýakyn gardaşlary, o daş-töwerekdäkiler, obaň heleýleri zatlary gelip aýat berjek, palan etjek diýmekligi dogry däl. Soňram bir ýol düşende telefon üsti bilen, sms bilen habarlaşyp-da Alla kuwwat bermekligiň irady ýok. Hümmürde-hümmür heleýle gelýän aýat berjek diýip bu dogry däl gardaş. Çünki o kitapda gelýär ki zenanalar gatdan oturmar diýýärler. Şo üç gün oturmaklyk heleýlere ejaza. Bagyşla erkeklere ejaza bar. Heleýlere ejaza ýok diýýär. Otam şo dogrusynda soran sorapdy musulman dogan näme ineme harç etýärler diýipdir-de. Ineme harç etýärleriň elletişi gardaş kepden gorkýarlar. Bilmeýärler bilen akly. Bilýänede eden akly. Näme etmeli jana. Awala bilmeýärdiler muny. Biz adymyzy abraýymyzy orta goýduk, näme bolsa şo bolsun aýtdyk. Indi muny bilip etýän tapmak gerek. Ha, ýanynda dos oglanyň bir dädesi aýryldy. Daýaw duran ýeri nire boldy? Gawy iş etdi ýanynda onda. Üç günde belki ikilenji gün çadyry ýykdy ola. Üç günlenji gün karar diýip, ikilenji gün çadyry ýykdy aýyrdy. Galan mana şu tada nahar, agşamlyk gije, janýally Etdirjek ýa boldum diýýär. Görseň ölüşjek bular diýýär, ölüşjekler gardaş. Bu bir tätip da. Biz berjek harjyny sen eger harç berýän çyn bolsa öz garybyň gözle, öz ýetimiň gözle, şu çadyra gelýän adamlar hem garny dokak. Olam şufarynda gynansak-da kitaba görä edenaklar. Iman zeýif, çatanak etmeklige. Hop, tadan Muhammedi merhemeti diýen bir musulman doganymyz bir göreýin. Dogan. Hawa eşitýän. Sen maňa bir sorag okyp ber-a. Ahun aga bir geljek bolsa men çykaýynmy? Ýok ýok sorag okýa. Bir geljek bolsa men Boldy Ahun aga şeý diýipdir-de biri namazy kylmaýan diýipdir şoňa kafir diýilermi diýipdir. Sorag. Hawa. Sorag namazdan. Binamaza kafir diýilermi diýýär. Binamazyň hakynda dört mezhebiň arasynda tafawuty räý bar. Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleý Hanbeli mezhebiň başlygy ola nauzbillah Allah gorysyn kafir diýipdir, öldürmeli diýipdir. Ymam Malik rahmetullahi aleý, Ymam Şafii rahmetullahi aleý buna kafir diýmäpdir. Ýöne şu günä şeýle ulakan günä öldürmeli diýipdir. Ymam Azam rahmetullahi aleý ol kafir diýmäpdir. Ýöne şony tussaga salmaly, el bir heýwan ýaly. Ölmese çykarmaly şony. Hem binamazçylyk şeýle bir ulakan günäkärçilik. Binamaz gezip ýör, binamaz dünýeden gitýär, ýöne bu dünýede ady musulman. O dünýä bir adam binamaz gitse, imany gider o meniň bolmaz. Allaň rahmatyna biz bahyl däl, ýöne Kurany okaýaňda, hadyslary gözleýäňde, zatlary gözleýäňde, ýöne bir adam musulman. Şu dünýede musulman diýilýär olara. Bir adam binamaz gitse, binamaz gezse, dogry, ähli sünnet hanefi mezhepde biz kafir diýmäpdirler. Emma oňa fasyk diýipdirler, fajyr diýipdirler. Fajyr diýýärleri äşgär günä edip gelen diýip aýtdygy. Oşa suratynda bu uluka günäkärçilik, ýöne bir adam eger binamaz gitse, dünýeden ol ebet ýaly imanly gitmez ýaly Hudaý saklasyn. Hop bu tadan agaýy Muhammedi merhemeti musulman dogan men seni getirjek boldum adyň üstüne klik etdim internet zeýif bolýa diýeniňe denak bagyşla welin. Bu tada musulman dogan bir sorag sorapdyr ki bir adam gasamyny döwse diýýär. Bir adam gasam içýär men içgi içjekgä, gasam içýär men palan etjekgä diýip. Gasamyny döwse. Awala oňa dykgat ediň, gasamy hetmin döwmeli ýerde bar. Nahak gasam içýär. Allah bilen kasam enem bilen kepleşekde, atam bilen kepleşekde. Bular nahak kasam. Bu kasamlary döwmeli, ozam kefaratyny bermeli. Bir wagt bolýar ýok. Kasam içýär, palan günä etjekkä, palan iş etjekkä diýip durubilmän kasamyny döwýär. Munda-da kefara bermeli. Kefarasy näme? Baryň bolsa, baryň bolsa on däne baş bitire. Şu Arazaý baş bitire berdiýär. Her ýylda-da parh et. On neferiň başbitresi ýaly. On näne başbitre töweregindäki garyplara, muhtaçlara bermeli. Ýoguňmy? Ýagny baranda däl sen. Onda üç gün yzyn-yzyn araza tutmaly. Hop, sen bir sorag okyp ber-ä maňa. Ahun aga şu mezhep diýýän näme diýýär şony bir gysgaça düşündirip beräýseň diýýän. Mezhep, mezhebiň hakynda sorapdyrlar. Mezhep diýip näme diýeli? Mezhebiň manasy gidilinen ýol. Zehebe, gitdi diýen. Ýezhebu, gider. Mezhep diýeni gidilinen ýol. Näme gidilinen ýol? Şol Kurany ki Allah Taala indiripdir. Hadysy ki Pygamberimiz aýdypdyr. Şerigaty ki orta gelipdir. Şony düşünip-de amal etmekligiň hakyna gidilinen ýol şu mezhep diýerleri. Hany Pygamber Aleyhisselamyň özi aýdypdyr-da ki ýehudiler 71 bölek boldy, mesihiler 72 bölek boldy, meň ümmetim 73 bölek boljak, şoň içinden diňe hak bir jamaat, galan nauzbillah Hudaý saklasyn Jähennemi diýipdir, jähennemi diýipde, hemişeki jähennemi diýen gürrüňde men ony Ymam Rabbany rahmetullahi muny kabul etmäpdir. O gürrüňiň jaýynda dursun, oň soň ulakam bähs bar. Ozam 73 jamaatdan diňe ýeke bir jamaat hak diýipdir. Oň ýa Resulallamyň haýsy jamaat diýipdirler. Onda ellezine hum ma ana we aleyhi ashabi. Men bilen ýaranymyň ýolun giden diýipdir pygamberimiz. Men diýene pygamber Kuran hadysy. Ýaranda sahaba. Şo şo düzgün bilen bize ehli sünnet wel jemaat diýdi. Onda Pygamber Hudaý şu hak jemaatyň alamaty men bilen ýaranymyň ýoly diýipdir. O pygamberiň ýoly bilen ýaranyň ýoly biz bilemzok. Kim bilýär şo başlykdaky ymamlar şu Pygamber Hudaý gören ýalak, sahabalar gören ýalak şony elekden geçirip düzüp beripdirler şoňa mezhep gidilden ýol diýilýär. On bir adam mezhep gerekýär diýse manasy näme? Şol pygamberiň yz ýanyna şerigaty düzgün edip elekden getirip düzüp beripdirler. Şu gidilinen ýol gerekýär diýdigi bolýar. Bu bir gaty bir teleke zat bolýar ýa. Bu tada musulman doganymyň biri sorag sorapdyr, hangah diýip näme diýýärler? Fakat ahunlaramy diýipdir-da. Hangah diýip, o-da şu wagt karyçylyk bar. Karyçylykda näme okaýylýar? Kuran okaýylýar. Hop. Mollaçylyk bar, näme okaýylýar? Şerigat ugrunda kitap okaýylýar. Şoňa meňzeş hangah diýilýän ýeri bir belli şerigat ugurda, sopçylyk ugurda imanyňy, yhlasyňy, ahlagyňy dogrulaýan, tekepburdan, riýadan, ujupdan, magamdan, şöhretden gaçyryp başarýan bir has ynsanly bolýar, ol aňyrdan toglanyp gelen ýol, oň aýratyn öz kitaplary bar, zatlary bar, şol ugurda yhlasly adamlar bar, şol adamlar-da bir bina tikip, bir mekan tikip, şo tada şol ugra, şo ylmyň üstünde zähmet çekip, şol ugurda barasyny zikr edip, zat edip belli berýän tälimler bar. Şo mekana näme diýerler, hangah diýerler, ol ahun-molla has däl, belki her bir musulman eger hak şol ulamalardan ki olara bärde pir diýip aýdylýar, Hawa, şo suratynda bar ahyn. Tapyp bilseň, ýanlaryna baryp goşulmaklyk, zat etmeklik, söhbetlerine oturmaklyk gaty peýdaly zat. Oşa suratynda elbetde gol berip, oň bar ahyn hytmatynda bolup, täliminden aýratyn ders edip almaklyk, gol bermeklik mustahap. Emma şol adamlaryň ýanyna baryp oturyp turup-da ylymlaryndan peýdalanmaklyk ol her bir musulmana farz. Hop, sen maňa bir soragyň bolsa okyp ber-a. Ahun aga bir diýýär, zynadan saklanmaklygyň bir näme ýoly bar diýýär-de. Hawa, zynadan saklanmaklygyň ýoly, gardaşym, üç iş etmeli bolar. Her bir amal biziň wujudymyza geljek bolsa, haýsy bir. Günäni-de terk etjek bolsak, üç iş etmeli bolar. Bire doga ediň. Ýaradanyň özüne soraň, Ýa Rabbi Alla, Ýa Rahman, Ýa Kerim. Ýa Alla men mubtala boldum, Ýa Rabbi Alla. Özüňe sygynýan men. Nejat ber Ýa Alla diýip. Özüň towfyk ber Ýa Alla diýip özüne sygynmaly. Ikilenjiden-de gawy adamlar bilen gezmeli. Şol ugurda namazly, dehletli, arazaly gitjek bolaňda eliňden tutup, el çek diýip çeken adamlar bolsun. Şol adamlar bilen gezmeli. Üçülenjiden-de şol ugurda gezip gelen adamlardan-da gaty göwrä çekmeli. Sen şol adamlar bilen boljak bolsaň, şu aňyrdan şu heleý bilen zat bilen Tilhurlaşyp zat edip habar alypdy häli şuny o gel diýip diýip dur wes-wes edip dursa şo zatdan üzmejek bolsaň tilhun nomuryny döwmejek bolsaň şoňa meňzeş zatlardan üzmejek bolsaň ol adam düzelip bolmaz. Teleke ýerini üzmeli bolar, gawy adamlara çatyşmaly bolar, doga-da etmeli bolar, namaz okyp Hudaýa sygynmaly bolar. Onsoň inşallah şoň bereketine Günbe-gün inşallah düzelşersiň, arada-da ýene-de aýagyň taýsa, ýene-de namyt bolma. Baza, baza, her ançäsi baza, näme bolsaň öwrülýär-de. Ýene ýüz tarapda tobaňy döwseň, namyt bolma. Pygamber Hudaýa mübarek hadysy bar. Iza sarratke hasanetuk. Gawy işiň seni begendirse diýipdir. Onsoň, Hoşa suratynda Iza sarratke hasanetuk. Sen gawy işiň begendirse, hoş etse seni. We sa'atke seyyetuk. Eden günäň seni narahat etse, sen imanly diýipdir. Haýsy bir günä bolsa parh etmeýär. Günüň zyna bolsun öde. Mubtala bolupdyrsyň hawa. Toba etjek diýip ýörseň, toba etýärsiň, ýene şoňa sen gitýärsiň. Barýarkaň bilip duň günäligini. Gitjek bolýaň nebs alyp barýar, şeýtan alyp barýar. Şu günäň başyna barýaň, Haýsy bir günä bolsun, etjek bolup durkanda şo arak bolsun, haýsy bir zat bolsun. Bilip dur. O şol günäni edip durkanda bilip dur. Dogry däldigini ýürekden gynanyp dur. Haralakem günäň gyzgynlygy aýryldy, ýamaşjadan haý edadyma diýip peşiman bolsaň, şonda namyt bolma. Allah Tagala mähriban. Adyr. Bara-bara inşallah düzelişersiň. Ýöne iňki betterin ýol näme? Öýlenmeli. Öýlenmeli. Oşa dogrusynda bar ahy. Taki bir iffeti pak damany, arassalyk bize geler ýalak. Oşa üç zat etsek bar inşallah. Doga edip, ýalbaryp gezsek, gawy adamlar bilen çatyşsak, telek adam bilen göwrämizi çeksek, inşallah taala şoň berekedine bara-bara düzelir gider. Eger şolar bilen bolsaň, şol ýaly heleýler bilen birlikde işlemeli bolsaň, häzir görüp duran bolsaň, o musulman dogan Suwdan geçjek bolsaň imanyň öl bolýar. O günäde daş töwereginde bolup dursa adamda dogry düzgün tapylmaz. Hop. Men TikTokdaky musulman doganymyň ýene birini getireýin. Ene kenem. Näçe nefer sada musulmana isläpdirler. Hop. Bu tada Musulman doganymyzyň bir soragy şy ki igne urmaklyk igne urmaklyk dehleti bozýarmy diýipdir-de. Umuman bu soragy aradan hakynda edilýär. Ýagny arada ýa nefil arada bolsun, farz arada bolsun, şonda igne urdurmany ejazy barmy? Umuman muny şoň hakynda edilýär. Dehletiň hakynda weli Igne urlanda yz ýandan çykan ýanyna näme etýär? Gan çykýar-da. Gan çykyp-da şeýle akýar. Hot-hot näme deşlady dähletin bolýar. Eger ferezen diýeýin-de bir adam hulasa hor bolsun, emma doly gan bolmany, ignäni uranda bäri çykanda gan çykyp-da akmasa, dähletin pozmaýar, ýogsam pozýar. Arazaňda hakynda gürrüň bar. Arazaň hakynda bu gürrüň tapawutly räýdi. Bozýar diýen ulamalar-da bar. Ýagny agzyň aradaka igne ursaň, Äkşen da. Ýok, bolmaýar diýeni-de bar. Biziň öz ussatlarymyz zatdan bu nezeri şu ki, agzy arada bolupdy igne uranyň bilen. Mümkin bolsa urdurmaly däl, başarsaň urdurma. Mejbur bolup urdurýaňmy, agzyň açmaýar diýip höküm edilýär. Biziň ulamalarymyz şony aýtýar. Bu elbetde ehtiýatdan bir gün kaza alsaň gowy, kaza almasaň-da munda bir günäsi ýok. Hany, TikTok musulman dogan sesim barýarmy? Salam aleýkum Ahunjan. Waleýkim salam we rahmetullah. Sag otyrsyň? Elhamdülillah, eýçilikden oňatmy ýagdaýlaryňyz gowumy? Sag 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 mädiň. Alhamdülillah. Ahunjan size bir şeýleräk bir soragym bar. Aýt göräýli. Aýal adam, aýal adam bu aýrylyşandan bu berilýän talaplar bar iki tarapdaky. Hawa. Aýal adam. tarapyndan berilmese bul nähili bir kabul edilip bir musulmançylyk düşünýär ahunja. Näzire açykla gürrüňi aýal tarapdan berilmese diýýäniň. Aýal talak berenok meselem. Erkek de aljak bolýar. Elbetde bir nemelik bolýar-da aralarynda. Gözel gözel seň aýdýan gürrüň aýal talak berenok diýýäň. Talak ki aýalyň elinde-de, taýaga erkin talaga el erkegiň elinde. Onda onda maňa bagyşlaň düşündirenlerinde şony bir sorag şun ýalak bir yzlaýas efirde hawa bir Ahunjan diňleýäs hatyrlaýas diýemizde şon ýalak sorag onda maňa ýalňyş berdiler şol tersine bolmana çemeli onda. Ters da sorag şi ki talak erkek adamyň elinde heleýiň elinde däl. Indi sorag berek öwreli belki mana şunuň soragy şo bolsun. Bir zenana adamsyny oňşanak. Suratynda bar ahym bir Hudaý bir hoş bolup gelip başaranak. Haýsy bir sebäp bilen onuň adamsyny men talak ber diýýär. Bu da talak beren. Awala şuny bile goýaly-da, delilsiz, hötjetsiz, hiç bir kep-gürrüň bolman ortada, ýöne talak islemekligiň özi bir ullakan günäkärçilik. Hop indi haýsy bir suratynda adamdan gelipdir bir haýsy bir narahatçylygy bar, kynçylygy bar, haýsy bir zat şerigat boýunça bir delil adamsyndan talak isleýär, erkek-de berenak. Ýoly şi, bir ýoly şi. Kuranda şoň hakynda aýat gelýär. We in imra'atun khafat min ba'liha bir närseni şoň hasyny getireýin. Aýatyny getireýin. Näme eken? 128-nji aýat Sure Nisada We in imra'atun khafat min ba'liha nusuzan aw i'radan fela junaha aleyhima en yusliha beynehuma sulha. Ýani är-heleý oňşanaklar, ýaşap başarmaýarlar, onda özleri oňuşsun diýipdir-de, bilýäňmi? Oňuşsunlar diýipdir sada. Oňuşmajak bolsa aýrylmaklyga ijaza bar. Nä suratynda? Ki zenanyň Diýýär, men mähriýem gerekgä diýýär-de. Ýa bolýa ki mähriýeden men saňa izafa pul bereýin diýýär. Şo pul berip, adamsy men geljek diýip durdy, adamsynyň gürrüňi ýok, zenana geljekgä diýýär. Zenany öz mährinden geçýär. Ýa onda izafadan pul bereýin diýip, şo suratda indi talagyny adamsyndan almaklyga ijaza bar. Sagaman işläň üstünlik. Bolýa bolýa. Özüňe döneýin. Hop. Tada musulman doganymyzyň bir soragy şeý. Tada men TikTokdan hem birini getireýin. Sen onda çykaga bolýamy özüň? Bolýa bolýa. Men sen özüm Ratokdan delete etdim. Boldy. Musulman Sada musulmanlaryň biri sorapdyr ki, ahun bolmany, molla bolmany, şu siziň geýşiňiz ýaly geýmeklik diýipdir-da. Bi don ahunyňky däl, bi selle-de ahunyňky däl, bu sakgal-da ahunyňky däl. Selle pygamberden gelipdir, sakgal-da pygamberden gelipdir, ol okan don-da pygamberden gelipdir. Oňa Ýanym biziň gadym e türkmenlerimizde näme? Owadan sakgal bardy. Türkmen sögende saňa teriň sakgal nesip etmesin diýip sögýärmiş. Teriň sakgal diýenleri tyg degmedik sakgal nesip etmesin diýip şu betdoga bilýärler. Şeýle-de pygamber mustahap gadym türkmenler Haja gidip gelende ýerler ýok ojrede. Sen ýaş başyňda selle gijek bolsaň başarýarsyň. Hetmi biz ahun molla geýmeli diýen gürrüň ýok. Ol okandon-da şeýle. Bulam ahun mollaňky däl. Bulam yslam dini boýunça ýöne ahun molla şuny gaýym saklapdyr-la, galanlar äpberipdir-de ýöne gynansak-da. Kim geýjek bolsa geýýän baly. Beter bir gowy zat. Hany TikTokda musulman doganym gowumyň? Sesim barýarmy? Sesim barýarmy? Esselam. Waleýkim esselam. Sagmy atýorsyň? Elhamdülillah şükür alhamdülillah. Sagmy ýazyň? Şükür elhamdülillah. Jan, musulmanlaryň soran bolsa? Musulman doganlarymyzyň doganlarymyz bir beýle sorag goýdy. Şu ahun agzamy sorap berersiňiz. Näme üçin 9 ýaşda gyzlara namaz parz, aýal maşgalalara näme üçin? Erkek adamlara 12 ýaş. Şoň ikisiniň tapawudyny ahuna aýdyp beräýseň. Hawa, dykgat edeliň öze. Awwala soraşyň üstüne ki gyz oglana näme 9 ýaşda namaz parz edilýär. Erkek oglanlara 12 ýaş. Awwala şu Munuň özi bir tahkyk bolan kepdeş. Şu şu jüre dogry kepdeş. Elbetde namaz başlamaklykda Pygamberimiz oglan bolsun, gyz bolsun 7 ýaşdanda buýurmaly namaz, 7 ýaş tekmil boldumy? Oglan şo namazy öwretmeli, ony öňçäre öwretmeli ki başlasyn. Oşa suratynda 10 ýaşanda namaz okymadyk diýip duruň diýipdir. Biz onda namazy okyp başlamaklygyň ýaşy 7. 7-den beýläk buýruk okymaklyga. Goşa suratyny on ýaşanda okymasa gurmaklyk, gurmaklykda emmany gögertmek ýa bir zat däl bir syýasat bilen bir oglan bir alty döredip beýle şeýle edip bana suratynda ýani bir syýasat geldirdi. Indi gürrüň namaz haçan parz bolýar? Namaz haçan parz bolýar? Namaz haçan parz bolýanyň üstüne gyz oglan 9 ýaş diýen gürrüň dogry kepde. Oglanlarda 12 ýaş diýen kep-de dogry kep däl. Belki tahkyky kawl Reddül Muhtarda men okydym galyben. Men gözüm bilen okaýan zadym. Gyz oglan aýbaş görmeli. Erkek oglanda şol dişinde ehtilamy bolup suwa düşmeli bolýar. Şol ýalak bolmaly. Ozam Gadym zamanda jisim taýdan, kuwwat taýdan owal bir ýumurtga ýerdik, sary ýumurtga, sary ýag, hulasa çörek özümiziňki, bugdaý özümiziňki. Irden bäri hem şol zatlar bolýarmyşyk, on bir mezelle şol dokuz ýaş, on iki ýaş edip goýupdyrlar. Emma kitabyň aýtýany o däl. Kitap diýýär, aýbaş on ýaşynda bolýarmy gyz, on bir ýaşynda bolýarmy, şondan soňram parz. Erkek oglan on iki ýaşynda şoparym boldumy, on üçmi, on dörtmi, şondan soňram şo ýaňky suwa düşmeli bolýar-a gije dişinde, şonda parz. Oňa bärde bir aýdylan gürrüň, ýöne hakyky ol gürrüň dogry däl. Onşa taýdan bärki musulman doganlarymyz şu wagt bir wagtda namaz okyman gezipdirler. Ýaly şola şol ýaňky gije dişinde hur gyzlary görüp suwa düşmeli bolýar-a. Şondan soňram şolaň boýnuna namaz parz bolup durar, şondan beýläk kaza parz. Hop, başga sorag barmy? Bar bar ahun aga. Aýdyp ber. Şu ikindi namaz bilen agşam namazynyň arasynda kaza namazy okamaklyk Dürs däl diýip aýdýarlarda şoň şonam bir aýdyp beräýseňiz ahuna. Hawa-da ikindi namaz bilen agşam namazyň arasynda türkmen iline kaza almak dogry däl diýeni näme diýip gurban boýun türkmen işi ikindini beter gijä goýýar. Gijä goýýarlar aňry ýanyna agşam. Ozam hesap boýunça gün batmazyndan 20 minut öwünçä hiç bir namaz dogry däl. Ýöne kaza-da dogry. Eger ferezen, şo biziň Kümüşdepämizde bar-da ştada mesjit bar. O gün batmazyna bir sagat 5 minut baka 5 dagyga baka ikindini okaýar. Ta gün batmazyndan 20 minutda öwünçä kaza alsaň bolýar. Eger aňryk geçse, on kazasyny almaklyk dogry. Ştada musulman doganymyzyň biri Gazzaň jeňinden sorapdyr, hawa, tökenli Ateşbes bolsa bolamaly ýa şu gürrüň bar hawa. Göreris inşallah taala Allah taala ummata haýyr etsin. Bu taýda ýene musulmandan bir sorag sorapdyr. Wagty az şira wuzu migirem ab be zemin berhord mikone beru şalwar mi paşi diýipdir. Musulman dogan soragy şi ke dehet kylanda diýe on şirden dehet kylyp dur syraýar diýýär-de. Ýani ýeri syçrap üstüne syraýar diýýär. Harammy eger şo ýer gury bolsa. Gurypdyr-da, gurja ýer. Görüpdir, nejasat-da ýok, zat ýok. Ýa awal oglan uşak peşew edipdir, depeläpdir, bir zat edipdir, ýene guryam bolsa, gurysa halal bolýar. Oňa degip-de üstüňe syçranda bilen onuň aýby ýok bolýar. Elbetde, dehe kylyp duran aşagy hapa bolsa, nejasat bolsa, sen suwunda oňa syçrap, soň üstüňe syçrasa musulman dogan, ol seni o taýda hatara oklaýar, o dogry däl. Hop, sen bir Soragyny okyp ber maňa tiktokdan. Sesim barýarmy? Gelýär gelýär ahuna. Okyp ber sorag bar bolsa. Sorag barmy? Ahuna. Şu taýda bir musulman doganymyz sorapdyr ahuna biri doga etse şondan nähili açylmalyka we şol gaýdyp doga edip bilmez ýaly edip bolýamyka diýip sorapdyr. Şi meger-de bolsa jadyny soraýan dämi şeýle dämi şo? Şeýle bolmaly ahuna. Şu aýdyp durşy doga doga diýşiň bolanda jadyny soraýar-da şo. Hawa, wede. Hawa. Dikkat edin musulman doganlarym, sorag şi. Biziň töweregimizde telek adamlar-da bar. Adama doga berýärler, jadu etýärler. Jaduwa ynanman ýerler-de bar biziň aramyzda. Jadu bar-da. 102-nji aýat Sure-i Bakarada Jadunyň gudratyndan Hudaýtagala söz açypdyr, Ýuferrikune bihi beýnel mer'i we zewjihi diýipdir. Ýagny jadu bilen heli erkegi juda etýärler diýýär. Uruşdyrýarlar, jynlar töňkeýär üstüne uruşdyrýarlar, yzy aýryşma barýar diýipdir. Ýöne Hudaýtagala yzyndan we ma hum bizarrine bihi min ahadin illa biiznillah diýipdir. Hudaý islemese boljak iş ýok diýipdir. Onsoň şu taýdan Eger bize biri doga berse, jadu etse, aýrylmasynyň ýoly bar. Elbetde men telegramdan gelme bolýaňyz. Bir näçe okymaly doga bar. O näçe eşitmeli doga bar. Belki Allah şoň bereketini aýrylasyn. Aýrylandan soňra ýamaşadan öwrüläp biz jadu etmeslikden üçin-de oňa-da şol Ertir namazdan soňra Kulhuwalla, Falak, Nasy okyp süfläp eliň ýetjek ýerine baran şol sürtmeklik, her namazdan soň Aýatul Kürsini okymaklyk ýa namaz tökenden soňra oşa suratynda has berlen bir nusga-da bar. Ki olary aljak bolsaňyz şol telegramdan gelme bolýar inşallah men ony bereýin. Telegram nomrym-da şol sepleme 98 901 585 39 61. Bu taýda musulman doganlaryň biri sorag sorapdyr ki, dogry toba Kuranyň düzgünine görä nädip diýipdir. Dogry toba adamsyna bagly. Bir toba bar, üç şerti bar. Bir toba bar, dört şerti bar. Bir toba bar, bäş şerti bar. Toba üç şerti bar, ol men bilen Allah Taala arasynda günä. Men bilen Allah Taala arasynda bolmaly günä. Haýsy günä bir musulman edipdir hulasa. Şol namazyny kemçilik etdir, arazyny kemçilik etdir, haýsyny kemçilik etdir. Ýürekden gynanyp, Ýa Rabbi indi öwräp men etjekge diýip, bagyşlaň, ýalňyşdym. Ýürekden gynanyp, Allah tarap ýalbaryp meni bagyşla diýip aýtmaklyk we şu suratynda öwläp etjekge diýmeklik. Üç täne şerti bar. Onsoň şol hamana nauzubilla zyna bolupdyr, adyny tutasym gelýär, biderek günäler bolupdyr. Muň hakynda şu üç täne şert. Ýürekden gynanyp, Hudaý sana bagyşla diýip, öwläp etjekge diýmek. Bir günä bar ýok, dört şerti bar. O haýsy günä? Hakkulla we hakkunnasa boýnuňda galan namaz bar. Ýa onuň munuň hakyny iýipdirsiň. Oturyp ýürekden gynanyp ýa Rabbi Alla meni bagyşla öwrem etjekkä diýen bilen bagyşlanmaýar. Namazyň kaza galan bolsa, arazaň kaza galan bolsa, zekatyň kaza galan bolsa, şolary ýerli-ýerli ýerine ýetirmek gerek. Onuň munuň göwnüne degip Biriň abraýyny döküp, oň gyýbatyny edip, oň töhmetini edip, şuňa oň munuň malyny iýip, zerer beren bolsaň, ýöne oturyp ýa Rabbi Alla meni bagyşla diýip, ýürekden gynanyp öwräp etjek ýagdaýyň bolmaýar. Oň baýt hakyny bermeli. Bu bolýar dört şertli toba. Bir toba bar, bäş şerti bar. Ol Ahu mollaňky. Herzem men Galat fetwa beripdir, ýalňyş fetwa beripdir. Milletiň ýoldan çykmasyna sebäp bolupdyr. Soňram düşünipdim ki, gardaş, ýalňyş, alyp barýan ýolum ýalňyş diýip düşünen bolsam, Ýa Rabbi, Alla meni bagyşla diýip ýalbarmaly. Oşa suratynda öwräp etjekkä dogryny aýtjak diýip aýtmaly. Ol awwal Şu suratynda eden ýalňyşlaryny dogry suratda amal edip başlamaly we millete-de aýtmaly. Ýogsam ýöne toba diýen bilen o günä hem bagyşlanmaýar. Hop. Seň ýanyňda başga sorag barmy? Ahun Ahun aga bärde ýene bir sorag goýupdyrlar-da. Hawa. Halal malyň süňküni iýseň. Bolýarmy? diýýärler. Hawa, halal malyň süňküni iýmeklikde, çeýnemeklikde, gemirmeklikde, sormaklykda, şo suratyna kakyp-da, ýiligini çykarmaklykda eneň süýdi ýalak halal. Onda hiç bir aýp ýok. Bu taýda ýene bir sorag bolaly, ke men diýipdir, keçe bar, ýa muket bar, ýa haly bar. Onsoň şo keçäniň üstüne, muketiň üstüne, halyň üstüne başga adam-da köwüşli-de gatnap gezip ýörle diýýär-de. Onsoň men dehret kylyp-da, şoň üstüne aýagym öl ýörimekligimde meň dehretime irat gelýärmi diýipdir. Dykgat ediň musulman doganlar özi şu öýdäki keçämiz-de halal däl. Haly-da oglan uşak onam peşew edip, bu peşew edip, nirä peşew edeli-de belli däl. Ýa ýaňky ýalak Bir edara bir zat bolsa girip çykym kän şo suratynda köwşüne girip çykyp durlamy? Sen aňyrdan zäher kylyp gelipdirsiň sen şo aýagyň öl bolsa şonda bir ýerde durmaly däl sadamrazyk geçmeli ki şo aýagyň sowuklygy näme etsin aýyrsyn-da gurysyn. Eger şo suratynda bolsa irady ýok ýok aýagyň ýuwakanjykda alakam basyp dursaň o tapsa bir halal ýerde Ol ol muşkul tapýar, aýagyň ýamaşadan ýuwma bolýar. Ýok, ýöne ýörik gaýtsaň, oňa ejaza berlipdir, onuň irady ýok ýa. Hop, sen tarapdan bir sorag aýtsaň, TikTok tarapdan. Ahun aga ýene bir sorag goýupdyrlar. Hawa. Ahun aga şäher içinde azan eşitseň öýüňe baryp azan aýtman namaz okasaň bolýarmy diýip ýazypdyrlar ahun. Hawa, haýsy bir obada azan aýdylýar, sen şo azany eşitdiň, boldy şo. Ýöne ferezen, biziň obamyzda azan edilýär, men uklap galypdyryn, azany eşitmäpdirin, ýene azan çekmeli diýen gürrüň ýok. Haýsy bir obada azan çekilýär, sen şony eşitseň, eşitmeseň, şo suratynda, ýagny men aýtjak bolýanym, häki ýok, ýa öwläp azan çekmeli diýen gürrüň ýok, ýa namaz okaýan. Bu taýda musulman doganymyz sorag sorapdyr, şi il arasynda hulasa bir Akyl zehni diýilýär-de indi. Akyl dogry däl diýilmeli zatlar. Allah Taala şuny ýaradypdyr diýýär-de. O näme üçin ýaradypdyr diýýär, bilýäňmi? O hakynda Kuranda bir jogap berilýär ki La yus'alu amma yef'al. Bir näçe aýatyny sen Sure Enbiýadadyr. Sure Enbiýada 23-nji aýatynda Allah Taala La yusalu amma yefal Allah Taala etýän işinden soralmaýar. We hum yusalun. Biz soraljak ýaly. Näme Hudaý şeýdipdir? Näme beýdipdir diýip Hudaýdan sorap bolmaýar. Elbetde biziň imanymyz şi. Allah tebarek we taala zulum eden zady ýok. O ne beýle bolup bolupdyr, näçe bolupdyr, o kyýamat gün belli bolar. Ol iki akyl taýdan däli, ola oňa bir namaz-da ýok, dähret-de ýok, görende jenneti diýip durmaly bular, bilýäň? Şo suratynda çek goýýan, ony Hudaý Taala bilmeli. Oň hakynda muny edahy gürrüň açyp, halan zat diýip bolmaýar. Hop, sen bir sorag okyp ber. Ýene-de sorag, Ahuna, şul aý bilen indiki aýda oraza tutsak bolýarmy ýa-da juma güni tutmalymy diýip sorapdyrlar. Näme diýdi oglum? Meret aýy bilen Rejep aýy hakdamyka diýen Ahun aga. Gözel Rejep aýda, Şaban aýda araza tutmaklyk mustahap. Palan günüň palandan parhy ýok. Palan zikr Muny palan aýtmaly, munuň hemmesi taslama berlen ýalandan bejerilen keple. Haýsyny tutjak ony tutubermeli. Elbetde araza girmezinden iki gün öňünçä şaban aýyň ahyrynda şo tada araza mehir tutmaly däl. Ki araza bir kuwwat bolsun diýipdir Pygamber aleyhissalam. Şo suratynda. Haýsyny tutsaň tutubermeli, palan gün tutmaly, palan gün tutmaly däl diýýän boluň Erjep Şabanyň hakynda. Bular başdan aýak musulman doganlarym dogry däl. Bu taýda musulman dogan bir salam beripdir. Tewessul bi Adem Hazreti Abbas hukmy çi. Muny men düşünişmedim sorag. Bu zatdan tewessul bi zat diýip duruň Hazreti Abbas üçin düşünişmedim. Hop, başga bir sorag men salam baraýyn. Eger der bedeni ýekzen jen lefte baş. Sada sorag edipdir musulman dogan biri ki bir zenana emmana jyn giripdir diýýär-de. Näme etmeli diýýär. Allah gorasyn jyn erkek bolsun, heleý bolsun. Bu bolýan zat. Onsoň näme Mezhebiň bir ugruny gezýän adamda bolýar. Şu zatlaryň ugruny bilýän adamda bolýar. Umumy şoly bilen çykarylýar. Munda türkmen sähramyzda iki-üç ýerde meniň tanyşlarym bar. Pul diýip oturan aklar, akyltak nätmesem berämaly. Şumar turhular geliň inşallah men bereýin. Şolaryň ýanyna baryň. Inşallah kän açylar. Ýok, töwereginde Dogry ahun molla ýokda bolsa telegramdan geliň inşallah taala şol okymaly dogasy bar eşitmeli zatlar bar inşallah yslamat etse şoň bereketine aýyrdyr gider inşallah taala hop sen bir sorag okyp ber maňa. Sorag goýupdylar. Ahun aga tahajjud namazy hökman agşam ýatyp uklap turup okalýamy ýa-da uklaman gije okasaň bolýamy diýipdirler. Hawa Tähejjüt namazy şu gawusy, gawusy, gijäni üç bölünýär, ýatsy namazdan soňra daň atýança. Şoň soňky böleginde turmaklyk gawy. Gawusy şol. Ýok, biri ukudan turmadan gorkýar, ýatsydan soňra okyma, ýagny ýatmaka-da okyp ýatmak zorunda-da, munda-da hiç bir muşkil ýok. Şäwheli Talyby rahmetullahi aleýh Hanefi mezhebiniň has alymlaryndan biri Zibir Behişt diýen kitabynda şony aýdypdyr. Ýatmakaňda okyp ýatsaň bolýar, azy iki rekat, käni sekiz rekat. Ýöne gawusy o bir başga bir hüzür bolýar dagynda, başga bir keýp bolýar-da, başga bir zat bolýar, oturyp okaýaňda digi ol başga bir zat. O bilen ony deňäp bolmaýar, ýöne ejaza bar ýöne. Sada musulman doganym Nur däde, belki sorag bolsa Boldy boldy Nur däde. Sada ýol kökezipdir sorag ýazmana. Sada musulman dogan bir sorag sorapdyr, Tirýek çekmeklik günämi ýa günä däl diýipdir. Tirýek çekmeklik, sigar çekmeklik, çilim çekmeklik parh etmeýär. Haýsy ol tüsse bolsun ýa haýsy bir içgi bolsun, keşi janyňa zereri bar, oň günäligine hiç bir şek ýok. Tirýek nakjak haram ol Tirýek bar, arak bar. Tirýek bilen aragyň bir parhy bar. Arak aklyňy aýyrýar. Arap näme etýän bilenok. Tirýek aklyň mes etýär. Akyl bar ki. Akly mes. Oturan ýerinde obany ysbat etýär, dul heleýler bar, äre berýär, öýlenmekleri öýlendirýär. Bar ýogsa tütsäň başynda, ahyr gijäň bir wagtynda-da oglan şujanyň iýjegini tütsäberip, günäkär edip özüni, ol eken garahy öýüne çykýar. Oň günäligine hiç bir şek ýok. Hop, size sorag okyp beriň. Sesim barýarmy? Gelýär. Gelýär. Okyp bere soraň bar bolsa. Sorapdyrlar ahun aga ertir namazyna turup bilemok nähilini bolarka diýýärler. Hawa-da ertir namaza turjak bolsaň irden ýatmaly. Ýatsy namaz okydyňmy ýat. Ýatsy namazdan boş otursaň ýykynyň bir öz tälimatynda şu belli-de adam bir günä etse başga bir günä-de yzyndan gelýär. Ýatsy namazdan soňra boş oturmaklyk, peýdasyz oturmaklyk. Şo bizde otyrsak peýdaly oturarys ýa. Şu günäkärçilik. Onsoň şol ýatsy boş oturýan bolsaň şondan toba edip näme etmek gerek? Çalajyk ýatmaklyk. Ondan soňra-da doga etmeli. Sure-i Kehfiň ahyrky aýatyny okymaklyk ulama-da şony tejwiz edipdir. Kul innema ene beşerun mislukum ýuha ileýe ennema ilahukum ilahun wahid ta ahyra çenli ýatmasaň şony okyp bassaň şoň berekedine turýaň diýipdir. Bärde sagat Deňe goýarsyň, zat edersiň. Inşallah şoň berekedine Alladan towfyk diläp doga et, turarsyň inşallah taala. Taala musulman doganymyz bir zat sorapdyr. Ussat, derdi ki tu ýek nokteý beden başo doktor ham nemitone teşhis beden. Mugy hawiden hem der beden çeng zede. Onuň yzy näme? Yzy bir okaýyn otada barmy? Yzy ýok. Saňa sorap düşünip bilmedim musulman dogan soragyňy. Saňa salam beren ogluňyza we aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Sada bir sorag sorapdyr, eger ba'di namaza be muge nahanim, diýerter behanim. Şa günäkär bolýasmy, bolmaýasmy? Dykgat ediň özä, namazy okymasyzlykda günäkär bolýanlygynda gürrüň ýok. Ýöne namazyň bir mustahap wagty bar. Azan çekildi. Äwwel wagt okymaklyk mustahap beter sogap eken. Ýok, wagt çykmazyndan öň täze okysaň, ol bäki namazlarda oň-da hakynda bir günäkärçilik ýok. Elbetde, ýassy namazyň üstünde gürrüň bar. Ýassy namazyň üstünde gürrüň bar. Ahyr wagta goýmaklygyň özi başdan ýok dogry zat däl. Ikindi namazy hem şonda o gün batan okysaň, bu-da bar ahyr bu dogry zat däl. Ýassy namazy şol ýassy çekilin çekilip okymaklyk. Ýok, biraz gijäni okymaklyga ejaza bar. Ol gijäň soňuna goýmaklyk uzursyz günäkärçilik. Biraz ýadaw bolýaň, bir zat bolýaň, ondan gijä goýsaň goýaň. Hop. Başga sorag? Ýene sorag. Aýdaň. Ahuna Allahdan dileg dilemegiň çäklendirmesi barmy diýip sorag goýupdyrlar. Manasy näme çäklendirmäň? Çäklendirme diýeni düşünmedim. Çäklendirme diýende ahun aga bul ýerde Allahdan nähili doga etmeli diýip şol manyda aýdanda. Hä özi dykgat ediň özi doga etmäň tertibini soraýam näme üçin? Şeýle Doga etmäň tertibi. Men doga edemizde dogamyz çalasyn kabul bolmaklygynyň ýoly. Awwal başdan-a logmaň halal bolmaly. Logmaň halal bolsa, dogaň kabul bolýar. Şu bir ulakon şertiniň biri. Logmaň halal bolmasa bolmaýar. Ondan bärde doga etmegiň tertibi şeýle, öňünçä eliňi serýäň, eliňi seripde Muhtelif sermeklik bar elbetde. Gawudyň gowusy şeýle, gursagyň öňünde eliňi ýabşyrmaýaň, şeýleje araňy açýarsyň. Oşol öňçe Hudaý seni öwmeli. Ýa Rahman, ýa Kerim, ýa Alim, ýa Şekur, ýa Alimel gaýbi we şehade, ýa Ar-Rahmanir Rahim, ýa El-Melik. Näme Hudaý seni öwüp bilýär. Eger türkmen dilinde ýokdan bar edenim sen, Halykym sen, Malikim sen, Razykym sen ýa Rabbi Allah, ýokdan bar eden sen. Näme Hudaý seni öwseň öwýän, Pygamberimiz salawat iberýär. Haýsy salawaty bilýän bolsaň, şu namazyň içindäki okaýan salawatlar-da bolýar. Onsoň dogaňy etýäň. Dogaňy edenden soň ahyrda salawat iberip ýa Allah men dogamy kabul et diýýäň. Şi tertibi doga külli surda şu form. Dogaň başynda salawat, soňunda salawat, suratynda gaty umyt bar ki, doga ýerde galman kabul bolsun. Elbetde bir zat-da bar. Doga kabul bolmaklygyň üç manasy bar. Doga bir adam öz halal logmasy bolup doga etse, oň dogasy ýüze-ýüz kabul bolýar. Ýöne mana näme? Mana pygamberimiziň hadysynda üç zat gelipdir. Ýa şo dogry aýdanyň berilýär, ýa-da şo aýdanyň seňa haýryňa däl, oň ýerine başga bir zat berilýär, Ýa-da aýdyp duran zadyň asyl seň haýryňa dek. Bu dünýede haýryňa dek. O dünýä goý diýýär. Oň ertir kyýamat gün wagty ki imanly adam imanly bolupda Allah teberek we taala sataşypda şo taýda Hudaý taala şoňa Eý bendäm sen ençeme menden doga etdiň seň haýryň munda dädi salahyň munda dädi men ony bu dünýä goýdum diýip şo taýda sogabyny kökedende şol kabul bolmadyk ýa dogalarynyň şonda bende arzuw etjek diýýär eý kaşki bir Hiç bir dogam kabul bolmadyk bolsa da diýdi. Şeýle suratynda. Başga sorag barmy sen? Ýok, ýok, Halynyň bir gije indi tadynda soragly bolup bardy. Bularda men oňa jogap beripdim Talybyn hemmesine. Gözleýin depeden ýok, başga zat ýok. Hudaýa şükür. Bu gije bolar etsek bolmazmy? Sen sen çykaga indi bolýamy? Men tas başy geljek başlarda bir geçsin hem gürrüň töküläýli inşallah. Näce maslahat? Bolýar. Bolýar. Taňry ýalkasyn. Allahdan aýtsyn. Bir göreyim başga Da şu musulman dogan häli geljek bolup gelibilmän galdy. Salam aleýkum. Alo. Ahun aga eşidilýärmi? Hawa hawa eşidilýär. Sagmy otyrsyň? Hawa hawa. Jan. Ýok ýaň aşakdan biri kän haýyş etdi men ala men ala ol oglan wagty bilen çykma. Eýle. Aşakdan näme biri haýyş etdi-de kän ala men ala diýip o bu dosty wagt dosty wagty bilen çykanok bu dost bara. Ol maňa okymana geldi bilýäňmi o ady näme oň? Onuň baý ada diýdi indi şumat ahun aga şola şumat görünenok. Ha görünmeýär şumat. Hop bähit Ahun aga şumada ýok o gitdi. Oň bu soragy şu Ahun aga. Aha. Eşidýäňmi? Hawa eşidýän hawa. Oň etjek bolýan, oň etjek bolýan, oň etjek bolýan soragy diýýär-de, şu diýýär, öwülýäleri daşdan çagyrmaklyk barada gürrüň bilýäňmi? Hawa. Şoňa diýýär, şu näme delil aýtsaň bolar diýýär-de, meni Kuran bilen hadys bilen aldaýarlar diýýär. Kurandan delil getirýär, hadysdan delil getirýär diýýär. Onam şoňa diýýär, näme delil tapyp bolar diýýär-de, şony bir gepletmeli ýalyk diýýär-de, maňa bir delil ber diýýär. Şola diýýär, hamala şoňa aýdar ýalyk diýjek bolýar-da. Hawa-de. Aý haýyş etdi-de Hawa. Men ony aňlamapdym, ötünç isleýän musulman dogandan. Olar eke şoň kunşy öwülýalar çagyrmaly, pirleri çagyrmaly, ölen adamlary çagyrmaly diýip, şol delil okaýarlar. Şulaň umumy uly-hon ýalňyşy şy, Kurany, hadysy öz duýgusyna görä tefsir etýärler. Öz duýgusyna görä aýtýarlar. Ýa görseň bir bir ýerde bir galan gürrüň bar, şol galan gürrüňi bütin ulama-da başga bir zat diýipdir, şony tutup şoňa delil mukaýyp hereket edip ýör. Ol adamda bilen garşy bolmaly bolsak, ýoly şi. Hajy ahun haýsy tefsirden aýtýaň diýip. Bir gürrüň, ikinjiden Men Hanefi mezhebi, Hanefi mezhebiň fykyndan maňa delil berdi. Ozal şu ugurda men elhamdülillah wal minnet taryhym bir 19 bölek men aýratyn şahsyna beren gürrüňim bar öz Telegramda-da bar, Ýutubda-da bar, öz apparatymda-da bar. Onuň şony eger bar ahim ýekelikden gelip başarsaňyz, inşallah şo gürrüňleri gulak assaňyz, şo ugry bar adam bir aldaýaly-da Kuran hadysany aldaýaly adam. Öz ýany bilen aklyny ýördüp. Şu taýda biri bar. Wabtagu ileyhil wesile diýipdir Hudaý Taala diýýär. 35-nji aýat sure Maide gelýär. Onda näme bolar? Wesile tutun diýipdir diýýär. Biz bir wesile tutunýar diýýär. Halinki hiç bir mufessir açyk öyle dikkat edin. Hiç bir mufessir wesiläni ölüleri çagyrmaly tefsir eden zat ýok. Öz akyllaryna görä Kuran tefsir edýärler. Şoňa meňzeş bir kebaplar köre Ýusup pygamber diýe donuny diýe berk göbertdi atasynyň gözi açylypdy gözi açylypdy ýok açylypdyr açylypdyr näme ol özi çagyrmana şuň näme rekti bar ola köne giberipdir pygamber bir iş etse Allaň emrini et diýe Ýusup pygamber eger bagan şo zady özi emrini et diýen bolsa palan şey şo zady getdi ondan ozal ibermäpdir aýtjak bolýanym şuňa meňzeş ýol Hanefi mezhep Hajy ahun nirden aýtýaň diýip, maňa ýazyp berdi, mohurda urup berdi, men görkezjegim bar diýip. Şonda belli bolar inşallah taala. Sadada musulman dogan bir sorag şi ki dersen alýan persent reba alýan adam alan adam beren adam ikisi desseň belki pygamberimiz leanallah Allah lanet etdi diýe reba alýany persent alýan Persent berýän, reba berýän we şoňa ikidäne şaýat bolýan we şony ýazýan şu dörtse pygamberimiziň lanat astynda galardy. Sada musulman doganymyzyň biri diýipdir, meň soragymy bermediň jogap diýipdir-de, seň soragyň gara gözüm, sorag bolsa sorag ýazan ýer bolsa men jogap berdim oňa, elbetde sen sak ýazan bolmaly çak. Kisi namazy surete näme, sana okymak Kim bolýar dagy? Bir adam namaz okaýda diýipdir. Dagyk bilenak diýipdir-de. Bilýänini okaýda diýipdir. Kabulmy diýipdir-de. Kabul etjek Allah Taala musulman dogan. Ýöne sen şo bilýäniňi oky, ýöne dogurla, öwren. Aý meňä bilýänim şi, Hudaý kabul etsin diýmeklik, gaty öwrenmeklik ýagdaýyň bar, ýaşyň 65-e ýetmändir ki bu gün bir zat öwrenmek erte ýadyňdan çykdan, seň boýnuňa farz şony dogurlamaklyk. Heniz binamaz gezme, sen şu bilýäniňi oky. Emma dogurlamaly bolar, şo suratynda ony ýerine getirmeli bolar. Ýogsam o namazdan namaz bolmar ýa. Sada. Mawlut hany merasem hawa. Mawlut hany da türkmen ili arasynda okylýan Mawlut hany dogry. Şo bulaň kitapçy Mawlut hanysynda pygamberimize ihanet bar, towhin bar. Näme towhin bar pygamberimize? Ýa Muhammet diýip ne öz ýanynda, ne gabrynyň ýanynda, ne şygyrda hiç ýerde aýtmak dogry däl. Oň birnäçe kitapçasynda Pygamberimize näçe ýerde ýa Muhammet, ýa Muhammet diýip pygambere hitap etýärler. Ol çagyrýarlar heniz dursun. Şoň özi bir haramdyr. Ulakan günäkärçilik. Onsoň bular bärde taslama, ýalan hadyslar döredipdirler. Siddik beý diýdi, Faruk beý diýdi, o beý diýdi, bu beý diýdi diýip, eneden dogma bolýaň, bu-da ýalan. Şoňa meňzeş Pygamber ruhy gelip turýarlar. Munam okaýan Muruthan kän ýalňyşlar gardaş. Telegramdan geliň. Şoň hakynda aýratyn berlen gürrüňler bar. Şolary inşallah size men ibereýin. Hop. Eger kesýän bilen ýaňy jogap berdik. Kakam seň ýanynda başga sorag barmy? Ýok, ahun aga bärde görnüp duran sorag ýok. Sada bir sorapdyr, aýak ýol, tualet, myssarak. Öýüň içinde bolsa günäkärçiligi ýok-da. Oň bir günäkärçiligi ýok. Öýüň içinde bolanda oglan şoň gorkmasy bar, gijäň garaňkyda daýy çykmasyndan gorkýar, ýa meriz bar. Bir meriz bolmasa her bir suratynda onda bir irat ýok. Jynaza namazy kewüş bilen okymaklyk. Dykgat ediň öze, awala mejbur bolmasaň bu dogry zat däl. Bir ýerde mejbur Gurşup bolýar, ýagyn, pajyn, göt, weýran. Köwşüň arassa bolsa, arassaja köwşüň bar hamana, şoňa ejaza berilipdir. Ýogsam bidune zerurət dogry däl. Soraglary bir gapdala ýazmaň, gözüňiz dönüp. Soraglary şu niräk ýazmany öwreniň, o tada ýazaňda bar ahym, ony okymak kyn bolýar. Tada musulman dogan biri men Tehranda işleýän diýipdir. Hawa. Dähä Gylýan ýerim diýipdir, hammam, mysrak diýipdir-de. Hammamda, banýada, hammamda dähet kylsaňyz, içerde şol başlarda Bismillarrahmanrahim diýmeli, ony aýtma. Ortasynda bir doga bar, bilýän bolsaň ony aýtma. Ahyrdaky dogany çykaňda aýt. Aýby ýok, mysragyň üstünde hammam siz dähet kylaryň. Elbetde, şol okylýan dogalar bar. Şu okylýan dogalary şo zada okymaly däl. Hop. Sigaret çekmeklik harammy ýa 100% haram oňa hiç bir şek ýok. Haramlygyna hiç bir şek ýok. Malyňa zerer, janyňa zerer, abraýyňa zerer, durşy bilen zerer. Sada ýene biri Nur däde sen gürrüň owo. Etekde soragyňyzy etek ýazsaňyz gowy bolýar da maňa sada okymakda kyn bolýar. Şera dobary näme? Jogap näme? Şeýle däl Bary näme? Hatmy. Sorag düşmedi musulman dogan. Hatmy etmek hakynda jogap beren atypdyr. Düşünmedim ony. Sada bolaýly. Kuni bisýar endek. Olar gan azajyk bolsa dehediň bolýan diýipdir. Ganaýar-da, gananda bir kesýär, bir özüne görä şiýarjygy bolýar. Bir etejikde bir oýan ýeri bolýar. Şondan çykyp aksa Dähet pozýar. Ýok, duw diýýär, jaýjaganda duw. Şo däheti pozmaýar. Hawa. Hop, tadymyny okyp berdim. It satmaklygyň hakynda sorapdyr. It satmaklyk halal. Elbetde pygamberimiz diýipdir, şoň pulunyň berekedi ýok diýipdir. Onuň şo taýdan it satmany musulman iş edinmesin özüne. Iş edinse-de halal, ýöne pygamberiň berekedi ýok diýipdir. Aman sen bir ganjyň bar, Hulasa haýsy bir suratynda jawjaklapdyr. Şu suratynda satýaň, halaljak. Irat ýok. Ýöne ony özüňe iş edinme. Hop. Her durumy 25 nefer inçeme ada häki bar. Laýk zatlar goýupdyrlar. Başda bir görüp duran kakam seň ýanynda sorag barmy? Ahun aga bärde görünip duran sorag ýok. Hop, men-de ýadap bardym. Sagat-da on boldy, ýatmaly inşallah taala. Hezilekçe bolýar, kakam ýüzüň ak bolsun, Taňry ýalkasyn. Bolýar Ahun aga. Bolýar. Assalamu alaykum we rahmetullah. Aleyküm selam we rahmetullahi we berekatuh. Bolýar musulman doganlarym sizden. Tada bir etekde siz muny hak etýäňiz. Internet zeýif bolýar.